Ene şu her dürlü tökmet olyemy, yene bir zat olyemy şunyalyk oyunlary edip ýören ýöne birçe Fransiýanyň croissant edip ýörşni. Özüm diňe bize karşı däl, bu hemme adamlary çylnoçnik ýalyk bolup ne Kakmyrat Hydyrow dogry geçýärdi. Çylnoçnik diýip Yuwaşadan psichom omuty çerçewoysy diýerler. Yuwaşadan her adama jaň edip, agitirować edip, manipulirować edip, kellesini aýlap, beýnisini çeýnäp, zombi ýalyk edip, özüne öwürip, özü ýalyk etjek bole biziň halkymyzy, oýnajak bole. Soňam bu haramzada croissant özüniň yalan ve hapa işlerinin açılandığını korkup bize hücum et başladı. Tökmet yapıp, hapa zıngıp, atıp zat edip. Özüm Kerizov haktay diye maňa tökmet yapıya yana bir zat. Senden haramzada nememin? Kıyızmın? Edip ağlap oturup Kerizov maňa degdi, Kerizov meni urdy. Sen Gudrotyň zadyň bolsa sen erkek bolsaň, şonýa zatlar etmezdiň haramzady. Ýa-da men hakda, Azat hakda bir topar fake'lar çykarmazdyň sen haramzady. Şonýalak sen ýumurtalaň ýokmy sen? Ýetirdiňmi ýumurtalaňy? Çemene ýetirdiňmi ýumurtalaňy? Şonýalak gaýratyňyz bolsa, gudratyňyz bolsa, näme üçin iş edäňizak? Näme üçin geçen ýyldan bäri hemmesine toplanyp otyrsyňyz we oýunlaryňyzy oýnap otyrsyňyz? Özüňem şu korkyňdan hiç çykaňak, korkyňdan sen hemmesine eýam hüjüm edip çykdym. Hemmesini patstavit edip, hemmesini oda zyňyp, özüňem gaçyp ýörsiň haramzady. Siz özüňize erkek diýeňizmi? Siz erkekden ýene bir ýaz aýdyn. Siz terkek. Croissant'yň oje baran ýerine sıçyp otyr. Gyýzyny edýän bolsa, ejesini edýän bolsa, nämesi arassa o haramzady. Dewlete dälsiz, DTP-siz. Siz gurumoçy dälsiz. Bir gerekmez biderek haramzadylar, pismikaýşysiz. Özüňiz hem siziň oýundan beter. Siziň etişiňiz ýaly bizem et bilendiriz bu oýunlary. Indi bu oýunda bir hereket. Biziň hereketimiz bolup, biziň size garşy hereketimiz bolup. Imine siziň tokumlaryňyzy açmak we halka bermek. Siz haramzadalary. Indi gaçmarsyňyz. Darazlar. Men ine günne çykyş etjek bolýardym da. Günne çıkış etjekkä.